pulu söyleyen fariseyler bu sözleri eşidip İsa'nı maskar etmeye başladılar. İsa olara şeýle diýdi: Siz özüňizi adamlaryň ýanyna aklaýarsynız, emma Hudaý ýüregiňizi bilýändir. Adamlaryň arasynda ýokary saýlayan zat Hudaýyň ýanyna ýigrenjidir. Yahya gelýänçe adamlar Tövrada we peýgamberleriň ýazgylaryna göre ýaşamaly bolupdy. Inni bolsa Hudaýyň şalygynyň hoş hawary wagt edilýär. Oňa hemmeleriň giresi gelýär. Tövradyň ýekece nokadynyň ýiteninden asman bilen ýeriň ýiteni aňsatdyr. Aýalyny aýryp başga aýala öýlenen adam zina edýändir. Ärinden aýrylan aýala öýlenen kişi de zina edýändir. Bir baý adam bar eken. Ol gyrmyzy don we nepis eşikler geyip her gününi şady horramlykda geçirerdi. Onun kapısının ağzına tutuş bedenini yara basan Ladır adlı bir geda yatardı. Ol bayın saçağından dökülen oğuntkuları imeğin arzuunladı. İtler hem gelip onun yaralarını yalardı. Bir gün vakti dolup gedayı ölüyer. Perişteler onu İbrahim'in yanına ekidiyerler. Sonra bay hem ölüyer ve caylanyer. Dowzakda ejir çekýän baý gabagyny gallyryp, uzaktan Ibrahimy we onuň ýanynaky Ladyry görýär. Şonna ol gıygyryp: "Ey Ibrahim ata, maňa rahim et. Ladyry iýber. Barmagynyň ujuny suwa batyryp, meniň dilimi sowasyn. Sebäbi bu oduň içinde men ejir çekýärin" diýär. Emma Ibrahim oňa: "Ey oğul, sen öz ýaşaýşyňda ýagşy zatlary alanyňy, Ladyryň bolsa ejir çekenini ýadyňa sal. Inni bolsa ol bu ýerde rahatlyk görýär, emma sen ejir çekýärsiň. Bulardan başga biziň bilen siziň araňyzda äpet bir uçut goýulypdyr. Şonuň üçin bu ýerden siz tarapa, ol ýerden hem biz tarapa hiç kim geçip bilmez" diýip jogap berýär. Şonna baý adam: "Beýle bolsa, atam, saňa ýalbarýaryn, Ladyry kakamyň öýüne iýber. Sebäbi meniň 5 doganym bar. Bu gynalýan ýere düşmezleri ýaly Ladyr baryp şeýle ýeriň bardygyny olara duýdursun" diýär. Emma Ibrahim: "Olarda Musanyň we peýgamberleriň ýazgylary bar ahyry. Goý şolara gulak assynlar" diýär. Ol hem: "Ýok, ey Ibrahim ata, olar diňe öllerden biri ýanlaryna baranna tob ederler" diýär. Ibrahim oňa: "Olar Musa we peýgamberlere gulak asmaýan bolsalar, onna öllerden biri direlse de inanmazlar" diýip jogap berýär.